Mara welaýatynyň bayramaly we ýol ötün etraplaryna polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri awtoulaglarynyň daş ýüzü hapa sürüjileri saklap, olardan 20 manat meşburyny para talap edýär. Ýol polisiýasy para beren sürüjilere ak ýol arzu edip olary goýup berýär. Para bermekden ýüze beren sürüjilere ak ýol arzu edilmeýär we şol meşburde jerime ýazylýar. 20 manat meçberini para berseňiz ýoluňyz ak bolsun diýip alkys bilen goýup berýärler. Bu parany bermeseňiz jerime ýazýarlar we ýoluň ak bolsun hem diýmeýärler. Diýip bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýol polisiýasy ýurdun günorta günüňor sebitlerini 11-12 mart günleri ýagan ýagyşdan soň hassa işçiňleşdi. Mara welaýatyna 11 mart gecesi we 12 mart günü agarly howa boldy. Etraplaryň köçeleri henüz hem guramady. Kädir hem köçelerde suw ýüşüp palçyk bolan ýerler bar. Ýol polisiýasy etrap merkezlerinde köçeleriň guran böleklerini durup awtolawlary hapa bolan sürüjiler saklaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan sürüjiler aýdýarlar. Türkmenistanyň awtolaw sürüjileri 10 ýyllyklaryň dowamyny polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň para talaplary bilen ýüzbeýid bolýarlar. Polisiýa işgärleri köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilmegine köplenç para talaplary bilen gödäwçilik etmegi saýlap bolýar. Häkimetleriň para talaplaryna boyun bolýan sürüjiler köplenç halatda ýol polisiýasynyň dürli bahanalary bilen para toplaýan guralyny urulýarlar. Ýol hereketiniň howpsuzlygy bilen bagly meseleler wagtly döwlet howpsuzlyk keňeşiniň mejlislerine gün tertibine getirilýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň içeri işler idaralary ýurdun gara ýollaryna bolup geçýän ýol ulaw hadiseleri we awtoulaw helakçylikleri barada halka hasabat bermeýär. Marynyň etraplaryna ýagyş ýagmyrdan soň köçelerdäki batgalyk sebäpli awtoulawlary hapalanýan sürüjiler polisiýa işgärlerini öz ýagdaýlaryny düşündirmäge çalışýarlar. Obalardan gelen sürüjilerdiň bir ýagyşdan soň awtoulawlarynyň polisiýa tarapyndan awlanmagyny däl eýsem, sähel ýyl ýaganyna obalardaky ýollaryň batgalyga öwrülmeginden hem şikayet edýärler. Döwlet mediýasy reşitler ýol gödäwçiligi gullugynyň para talaplary ýa-da sähel ýagyşdan soň suw ýüşüp batgalyga öwrülen ýollar barada habar bermeýär. Ýurdun ýollary döwlet telewizioniýasyna aýna ýaly tekiz ýollar hökmüne mahabatlandyrylýar we sebitlerde palçyga bulaşýan ýollar asla agdalmaýar. Şol bir wagtda hökümet resmiýetleri oba milli maksatnamalarynyň çäklerini etraplaryň we obalaryň infrastrukturalarynın östürilýändigini aýdýarlar. Jerime ýazma, gaýrat et. Ýollar henüz palçyk. Seniň köçäň hem guur däldir. Etrap merkezleriniň köçeleri guran hem bolsa, owalardaky köçeler ýagyşdan soň henüz guramady. Diýip sürüjiler polisiýa işgärlerini ýalbarýarlar. Ýöne ýol polisiýasy hapalyk bahanasy bilen sürüjilere görä ya para talap edýär ya da jerime ýazýar. Ertir ýollar gurusy awtoulawlarymyzy ýuwup aýal edip köçe çykarar diýip sürüjiler wada berýär. Ýöne polisiýa işgärleri sürüjiler bilen alalaşmaýar. Üstesine Türkmenistanyň häkimetleri soňky ençeme ýyllardan bäri ähli awtoulawlaryň ak reňke boýalmagyny tutan ýerlik bilen talap edip geldi. Palçyk köçeler ak reňkli awtoulawlary hassa hapa görkezýär. Ak reňkli ulawlaryň üstüne sıçran palçyk has göde ilginç bolýar. Galy bersede hapaçylyk zerarly polisiýanyň para ýa-da jerime talaplaryna duçar bolýan sürüjiler polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň öz ulawlaryna palçyk ýa-da hapaçylyk görüp hassa nägili bolýarlar. Hanha, seniň hem awtolawyň hapa diýsek, polisiýa bize özüniň kädir awtolaw sürmeýänligini, sürjek wagty ýuwup sürmekçidigini aýdýar. Diýip marly sürüjiler şikayet edýärler. Bu aralykda palçyk köçelerde ulawlary hapalanýan sürüjiler olary ak reňke boýatmak üçin eden azabyny ýatlaýarlar. Öýüň gapysyny renklemek üçin ak renkli boýag tapyp bilmedik hem bolsak, awtolawlarymyz üçin ýürüýte ak boýag satyn alyp ulawlarymyzy renkletdik. Indi bolsa köçeler gurap-guramanka hapa diýip 20 manat pulumyzy ogurlaýarlar. Diýip sürüjiler aýdýarlar. Türkmenistanyň durmuşyň tas ähli ugurlaryny korrupsiýanyň durly görnüşleri, şol sana para bermek we para almak ýaly enlikler giň ýaýran bolup ýurdun hökümeti korrupsiýaga garşy hereketsizlikde aýplanýar. Döwlet ýeçiligine köpçüliklerini habar berişleri işleri bolsa, oba ýerlerine köçeleriň gözgoýuny haly ýa-da polisiýanyň para talaplary barada asla habar bermeýär.